Hazreti Isa diýipdir, Hudaýa diýipdir, gözi ýok adamlara doga edemde gözli bolýar diýipdir. Ennamynyň reňgi ýok adamlara doga edemde ennamlary reňkli bolýar diýipdir. Gabyrdäki adamlara Hudaý ýaşyly dirilsin diýemde gabyrdan çykýar, dirilýär diýipdir. Emme emme kep gulak asmaýan, kep düşünmeýän adama kep düşündirip bilmedim, şuň delili näme diýipdir. Duaýy Esme Azam okysam dagy ýarýan diýipdir. Şul adamlaň men kalbyny ýaryp bilemak diýipdir. Delili näme diýipdir. Allah aýdypdyr, şol olaň gursaklarynda men bilýän özüm ma diýipdir. Olaň gursaklarynda ondan üçin möhür basylgy. Aý özi bilýän bolsa bolýa-da diýip özüne goýugly ony ýaryp bolmaýar diýipdir. Özüm bilýän ma diýipdir içinde diýipdir.